Esenlikler ildeşler. Sapar aga hoş geldiňiz. İldeşler Hoş bulduk. Salam, salam Umyda. Buyur Umyda, seň myhmanyň men bu gün. Sag boluň Sapar aga. Bu gün sizi biraz gürletjek. Ýene köne taryhlara, taryhlara alyp gitjek sizi. Bakaly nädip gürledip bilýäň? Sapara ine Türkmenistanda kanun ýok diýýäs. Köp wagtdan bäri aýdyp gelýäs ony kanun düýbünden ýok diýip. Ine şu häzirki bir bir sany madda okajak. Şulam şunuň bir subuty ýoklugynyň. Ine 69-njy madda Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 69-njy maddasy. Türkmenistanda doglan, ýaşy kyrkdan pes bolmadyk, döwlet dilini bilýän Soňky on beş ýylyň dowamynda Türkmenistanda hemişelik ýaşaýan hem-de işläp gelen Türkmenistanyň raýaty Türkmenistanyň Prezidentligine saýlanyp bilner. Ine şu ýerde indi bir sorag çykýada Sapar aga. Ine şu ýerde indi bu bärde samimilik nirde? Ýa Türkmenistan ine mysal üçin sadeje Türkmenistanda däl bu. Şu 40 ýaşyndan pes bolmadyk diýýär. Postsowet döwletleriniň hemmesinde hem şunuň ýaly madda bar. Tamam, e, geç öňler e, bu häzir täzeleneni bu. Öň 10 ýyldy, häzir 15 ýyla gelen. Türkmenistanyň içinde ýaşamaly diýip. Indi mysal üçin ine genç ýaşda bir oglan çykdy daşary. E, keminemiz ýaly biri. Bu okuw bilim aldy. Gymmat bahaly okuwlarda. Gymmat bahaly diýenim, e, bak puluny aýtmaýan. E, değerini. O, değer. Değerine, mysal üçin Oksford ýaly gymmat bahaly, e, değerli bir okuwlarda okady. Soň öz ýurtuma bir peýdam bolsun diýip ýurtuna geldi. Ýöne ony hem şu kanuna göre almaýarlar. Bir nähili desem, adaý, prezidentlige adaý etmeýärler. Näme üçin sen? Çünki sen 15 ýyl ýurduň içinde ýaşan ýok. Ine şu şuň ýaly bir sorag bu nähili bolýar? Bu sorag maňa berýäň, ha? Nähili beýle bolýar diýýäň, ha? Ýene bir nämesini aýdyp geçin. Ildeşlerimizem düşünendir näme sorag berjegiňi. Men saňa jogap bereýin. Owo, bildigimden, owo, bilýän zadymy aýdaýyn men, owo. Kanunçy däl, neme däl. Ýöne meň bir bilýän zadym bar. Ýa Türkmenistan ýalak, ýa Türkmenistana meňzeş, ýeke Türkmenistanam däl. Bular ýalak ýurtlarda, döwletlerde kanun diýilýän zadyň hiç bir gerek ýeri ýokdur. Ulanylýan däldir. O taýda-da näme ýazanlarynda-da hiç bir önümli däldir. Ulanylmaýan kagyz, kagyz. Ondan bu näme üçin ýazýarlar? Özlerine käte gerek bolýar-da. O gerek bolan wagty ulanýarlar, soňam zyňýarlar. Kanun Türkmenistanda. O gerek ýerini gören adam bar Türkmenistanda ýaşap ýörsüňiz-de. O ýeke Türkmenistanda däl, o Türkmenistana meňzeş başga da döwletler kän. O kanun düýbünden gerek däl. O bir adamlyk döwletlerde kanun näme üçin gerek bolsun? Ol adamyň iki dodagynyň arasyndan bir zat çykýar, o da kanun bolýar. Kanun. Ha, halkyň garşysyna ulanmak üçin käte neme diýerler? Olar ýaly kanun bolandan bolman gowy. Sebäbi o saňa kanun bar, oňa ýok. Özünkilere ýok. Beýleki neme bar. Ýagdaý şondalyk. Biz ýaňky öz döwletimizi tanamamyz gerek. Bunu tanamasaňyz, bu ýagdaýyna düşünmeseňiz, buny siz şikaýat edip, onty ýalňyş, bunty ýalňyş diýip hem soňuna çykyp bilmeýäňiz. Sebäbi durşy bilen ýalňyşdy, hemmesi ýalňyş. Ondan konstitusiýaň gürrüňini kän edýäs, etmeli. Iň önemli esasy kanun. Ýöne o kanun o taýda işläp bilmeýär, gerek geldi. Işlemesi mümkinem däl. O kanunlar bar bolsa, ony diňe siziň halkyň, toplumyň garşysyna ulanylýandyr. Oň peýdasyna ulanylýan ýerini o men-ä görmedim. Men 73 ýaşadym. Halkyň nemesi üçin ulanylýan ýerini kanunyň Türkmenistanda men-ä görmedim. Kim gören bolsa aýtsyn. Ýöne men size başga bir nemäni umumy halkyň kanun barada düşünjesini nemesini size düşünikli bolar ýalak nemede aýdyp bereýin-de. Men kakam Bagşy aga sowatly adam. 98-nji ýylda aradan çykdy. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Şol adam konstitusiýany görmän ölüp gitdi. Hmm. O ne konstitusiýa barada? O men ejem konstitusiýanyň nämedigini bilenok. O bilmeýäniň sebäbi bar-da, sebäbi okamasy, ýazmasy ýok. O men kakam okamasam bar, ýazmasam bar. Sowatly adam. O men şoň konstitusiýany okanyna güwä geçip biljek däl. Oňam sebäbi bar. O konstitusiýa hiç ýerde Türkmenistanyň konstitusiýasy kitap edip bir ýerlerde peçat edilen ýeri ýok. Ha, gazetde çykan wagty çykýar. O gazetem bir adamlar göz gezdirýär. O soňam ojakda tutaşdyrylyp ýa peçde neme üçin ulanylýar. Şoň bilen hem gidýär. Men Türkmenistanyň konstitusiýasyny haçan gördüň, haçan okadyň diýip sorag berseňiz, owa. Men hem bir sowatsyz adam däl, okaman, ýazman bilýän adamlardan. Men ne 96-njy ýyllarda, 97-nji ýyllarda O kan Türkmenistanyň konstitusiýasyny birinji sapar okap gördüm. O näme üçin? O da e, kän soraglar çykdy da. Men okamaýan sebäp o kitap ýok. Türkmenistanyň konstitusiýasy bir peçat edilip kitap bolup çykan ýeri ýok. Ne şony men 97-nji ýylda Azatlyk radiosynda ekrandan aýdyp berdim. O Türkmenistanda o konstitusiýa o bir ýerlerde bar, ýöne peçat edilip halka ýetirilen ýeri ýok. Şondan soň ýa peçat edip başladylar. Onu internet eýýäm döräp başlan wagty emä saldylar, neme edip şeýdip. Ha o näme üçin beýle? O sebäp gerek ýeri ýok-da. Gerek gel kagyzy neme edip ýören. Ha bilýän adamlar bar, o bilgili sebäbi şoň bilen işleşip ýören ýa-da käri, hünäri. Ine meň inim bar, Yklym Yklym, konstitusiýanyň nämedigini bilýär. O bilýäniniň hem sebäbi adalat demesinden şu konstitusiýany, täze konstitusiýany Türkmenistanyň konstitusiýasyny ýazmaly adamlar, ýazypdyrmy, ýazmandyrmy, gatnaşypdyrmy, gatnaşmandyrmy, ony onam bilemok men. Ýöne ýaňky 40 ýaşly, ondan 10 ýylly daşynda bolmaly däl, ine ýurduň içinde ýaşamaly diýlen nemeler bar-da. Şoňa ilkinji kommentariýa beren adam şu Yklym Yklym o da hünäri boýunça ýurist bolansoň özem şoňam şu konstitusiýa barada neme uprawleniýesinde şoňa degişliräk nemede işlänsoň bilýär-de. Bolmasa Türkmenistanda bir adamlyk döwletlerde kanun birini jezalandyrjak bolsalar neme diýerler-de, ulanylýar. Başga ulanyp ýörlen ýeri ýokdur. Biz üns bermeli zadymyz bar. Biz ýalanyň içinde dogup, ýalanyň içinde ýetişen adamlar. Onuň ýalana ynanmalymykan diýlen ýalak bir tüýtlek şoň içinde dogansoň düşünje ýa-da özüň alyp baryşmy, neme, häsiýetmi adamda suw bilen bile giren ýalak ornaşýan eken-de. O ýalan sözläp oturanam bolsa, gapdalyňdaky sen sesiňi çykarman rahat o diňläp, soňuna çenli diňläp bilýäň-de. Ondan soň syýasat diýlen bir zat bar, onam ýaňky syýasatçylar diňe ýalan sözlemeli diýlen düşünjeden bu tütlük nemämize oturylan. Bu zatlary biz düşünmesek, nirde ýaşap ýörenimizi, bu netijesiniň näme boljaklaryny bilemzok-da. Sebäbi ýalan ýalan galan zadam çüýredýär-de. Ýalan adamyny ahlaksyzam edýändir. Soň bir düzedip boljak zatlaram düzedip bolmaz ýalak ýagdaýa getirýär. Şu wagt türkmen jemgyýeti doly degradasiýa edilipdir. Düýpli, özem kökden, özem gaty agyr nemesinde buny 100 ýylla düzeljekmi, ondanam kän wagt aljakmy, iki guşak, üç guşak awusyny nemesini çekjekmi, ony biz ýaşap öwreneris, welin ýöne dogry zat ýok-da. Adamlar ýalanyň ogurlykdan erbetdigini ýa-da başga nemelerden hem has agyr jenaýatdygyny ýa-da bir erbet zatdygyny şony algylanoklar. Ýalanyň ýanyna Ýa Berdimuhamedowy ýamanlap böler ýa diktator diýerler, ogry diýerler, Nyýazow şonalak. Ýalanyň ýanynda şolar deňizde bir damjadyr. Ne tereziň bir gapdalynda ýalany goýýaň, jemgyýetiň içindäki beýleki gapdalynda-da ýaňky erbet adamlar diýeýin, diktatorlary, ogrulary, wagşylary, nemeleri goýýaň welin, ýalanyň ýanynda deňizde bir damjajykdyr. O Şu samimiýet. Samimiýet. Nähili erbet zatdygyny o şony düşündirmek üçin deňeşdirýän-de. Biz ne biziň iň uly duşmanymyz jehalet diýdik-ä. Dogry. Ýalan, ýaňky jehaletiň hem öňündäki neme-de. Ýaňky jehaleti getirýän ilki bilen ýalandan başlaýarlar-da. Ne şu wagt Türkmenistan näme üçin ýapyk? Özem şu wagt däl, 30 ýyllap ýapyk-da. Şu ýalany size ynandyrmak üçin ýapyk. Şu ýalan bolansoň, onuň galan zadam rahat öz-özünden hiç bir e, uly bir e, ýa atsyz, ýaragsyz edip bolýar-da. Ondan ýene bir üns bermeli zat, ýaňky saýlaw bilen gelip, saýlaw bilen gidilmeýän döwletlerde kanun diýlen zat ortadan eýýäm aýrylýandyr. Ol eýýäm o ýaňky rafa galdyrylýar-da. O arkaňdaky polky bar, şoň üstünde. Ony sen eliňe alyp okaňda, okamaňda hiç bir nämä ýaranok. Ony siz düşünmäňiz üçin ne şu wagt Türkiýede ýaşap ýörsüňiz-de. Türkiýede giden bir proses geçip durandyr. Ine kanunyň ol bu gün başlamady-da. O näçe 20 ýyl mundan öň başlady. Ýöne o birden bolanok-da. Şu kanuny ortadan aýyrmak üçin edilýän hereketler. Ne şu wagt kanun kanuny rafa galdyrdylar-da. Bu da sebäp sebäp saýlaw bilen gelen adam saýlaw bilen gitmejek bolup ömürlik galjak bolup edilýär-de. Oňam ap demesinde ýalan bardyr öňünde. O şu ýalanyň demesi. Şoň üçin biziň kanunymyzda ýa 40 ýaş diýdi, 100 ýaşly o ýaşamasa neme edip bolanok diýip ýazanyň bilen ikisi desseňdir. Ondan ýa beýleki sowet nemelerinde de, postsowet nemelerinde de şolar ýalak diýensiň. O taýda da bir kanunyň bir ýa işläp ýören ýeri däldir. Sebäbi hiç birinde kanun işleýän bolsa kanunda näme diýip ýazylýar? Ýa güýjüň aýrylyşygy belem. O, o da çek balans diýip ol çek edip durmaly, kontrol, onu balansir edip durmaly zatdyr. O şo ýokdur, şo ýok bolan soň gelen ömürlik gelýändir. Hemme jetinde. Putin näçe ýyl ýaşap demedip ýör. Ýa-da beýleki bulbaşy kim o bulbaşyň familiýasy? O kerçike neme edip ýören Lukaşenko. Lukaşenko. Ow. Şonda alakdyr. Beýlekiler hem şonda alakdyr. Gelmek bar, gitmek yok. Bular ýalak döwletde konstitusiýa e, ony ýazýar, konstitusiýa bunu ýazýar, bunu bozup durlar. Ýa taýyn neme diýeniň hiç bir nemesi ýokdur. Ilki neme köküne gelmelidir. Ha. Biz e, hukuk döwletini gurýasmy ýa patyşalyk gurýas? Şol. Ha, hukuk bolsa hukuk hemme üçin deň bolmalydyr. Onda şony galdyrýaň danin, o şoň öňünde sen e, prezident bolsaňam deňdir, beýleki bolsaňam. Ol bulaň e, nemesi, e, günäsimi ýa-da e, jenaýatymy görnüp durandyr. Ne konstitusiýalarda näçe ýyl ýazylýan bolsa, o iki sapardan kän prezident bolup bolanok, iki möwsümden soň. Şeýlemi? Häzir 7 ýyl bolan sapara Türkmenistan konstitusiýasynda. A bular şony eýýäm näçe sapar üýtgetdiler. Özlerine gerek bolsa üýtgediberýärler-de. Bolmasy, ony näme üçin 7 ýyl öň 5 ýyldydy? O sorag. Näme, oňa bir sebäp bolmaly. O ýa näme üçin 4 ýyl, 5 ýyl edip goýýarlar? Oňa bir sebäpler bar, ony taryhlary nämäni okasaň öwrenýäň. Ana şo zatlary düşünmämiz gaty önemli. Oň üçin hem ýalan ba bolsa, o da hökmürowan bolsa ýalan. Ondan seni allaşdyryp başlaýarlar-da. Ne, 7 ýyl diýdiň-ä. O näme üçin 7 ýyllygyny o ýalan dolan bilen şony bir zatlar bilen delilleýändirler. Gidýär. O döwletde ýalanyň garşysynda da bir giden bir institutlar bolmalydyr. O ýalan bar ýerde jemgyýet çüýremäge mätäçdir, muhtaçdyr, hökman çüýreýändir. O da ýa jemgyýet derejesindäki ýalan. Ýalan ogurlygyň iň agyr formasydyr. Iň agyr formasy. Ýa-ki ne mysal üçin Berdimuhamedow 1-2 milliard ýa-da 5-10 milliard ogurlat diýýärse, o ýalan şoň öňünde bolsa, oň ogurlany ýa-ki ýalan bilen jemgyýete ýetirilýän zyýanyň şoň ýüze köpeldiňde-de yzyna ýetmeýär. O biz o ýalany seljermämiz gerek, ondan şundan saplanmamyz gerek. O ýalan sözlän adam ýa-ki şu režimiň garşysyna göreşip ýörenem bolsa tapawudy ýokdur. Sebäbi ol ondan gowy däl-de. O ýalan Afrikada-da ýalan, Türkmenistanda-da, daşynda-da ýalan. Ýalan sözleýän adamlar syýasatyň nemesine näme üçin barýarlar? Ogurlyk üçin barýarlar. Oňa adyny dogry goýmalydyr. Hä, men plany näme ýalan ogurlyk üçin. Ine. Şu wagt ede Türkiýäni syn edip görseňiz hemme zat görünip durandyr. Siz buny 30 ýyl mundan öň ýaşadyňyz. Ýöne öwrenen ýok, nemeden ýok. Ýa ýalan, onuň ýalanyň gapdal bilen töhmet gelýändir. Onuň öz garşydaşlaryny ýok edip başlaýarlar. Kanun halkyň garşysyna işläp başlaýar. O kanun işlemeýän ýerde önümçilik bolýan däldir. Ösüş bolýan däldir. O daşyndan gelýän neme diýen bilgi, ýatyrym olardan mahrum bolýandyr. Jemgyýet, döwlet çökmek bilen bolýandyr. Şonuň üçin e, ýaňky 15 e, ýylyň ýa-da 40 ýaşyň nemesi e, goýulmaly adam däl-de. O normalny konstitusiýalarda o 40 ýaş boldy, 50 ýaş boldy neme däldir. O goýulmaly zat näme? O neme ýaňky saýlanjak adam ýokary bilimli bolmalydyr. diýlen o esasy bir mesele goýulmalydyr. Ol 15 ýyl döwletiň içinde ýaşapdyrmy, ýaşaman, oň hiç bir önemi ýok-da. Ony hiç zada baglabam bolanok-da. Ýa-da 40 ýaşapdyr, ýa 30 ýaşapdyr. Ine şu wagt Finlýandiýada o ministrleň, premýer-ministrleň nemelerini sem etseň 33 ýaşynda, 34 ýaşynda, 35 ýaşynda gyzlardyr. Sapar aga menem şuňa geljekdim häzir. Oň. Özem ýa-da erbet mine Türkmenistandaky 60 ýaşyndan geçende şo samsykdan şol 30 ýaşly gyzlar akyllymy ýa-da edenlimi ýa-da täsirlimi diýip deňeşdirip görüň. Näme üçin ýaşlara ýol bermeýärler? Hiç kime ýol berenoklar, ýeke ýaşlara däl. Ine men ýaňy gürrüňdeşligimiz başynda aýdyp geçdim. Ine gymmat bahaly okuwlarda dedim. Mysal Oksfordy bahan ine mysal edip getirdim-de. Ine bizlerde hazir ine ýaşlary çäreden çäreye goýýarlar okuwlarda. Ýöne şu okuwlaram gymmat bahaly. Bahasy, puly gymmat. 80 müň, 100 müň dollar berip okuwa girýärler. Ýöne kellesinde hiç zat ýok. Näme üçin daşarda okap gelen ýaşlara ýol bermeýärler? Diýmek, Türkmenistanda ýoly hiç kime berenoklar. Ol daşynda okap geleni ýa içinde okap geleni diýip aýyrsaňyz, o taýda siz o ýaňky kän sorag orta çykararsyňyz. Onnoňam bir uniwersiteti gutaranyň bilen akylly bolmaly ýa-da başarnykly bolmaly diýlen neme-de ýokdur. Ýaňky diräni gutaranyň näme edeniň önemli däldir. O syýasatyň hem, önümçiligiň hem öz demeleri bardyr. Inçe ýa neme ýerleri hemme kişi hemme ýerde deň bolýan däldir. O başarnykly adam. Oksfordy gutarmasa-da başarnykly bolup bilýändir. Ýa-da e, başarnyksyz adam Oksfordy gutaranda-da başarnyksyz bolup bilýändir. Ol ýaňky hökman diýlen neme däl, ýöne bilimli, e, ýokary bilimli neme bolmalydyr. O döwlet nemesine saýlanýan adamlaryň hemmesi muňa-da neme diýilýär-de. Liýakatly diýilýär indi türkmen neme türkçe. Türkçe, türkmençe şonuň sözem ýokdur, sözi bolmansoň düşünjesem ýokdur. Liýakatly, ýa professional. Işini bilen, işini laýy bilen etmek. Ýok, etmek däl, bil, bilgi demesi bolmalydyr. Ol işini bilmek. Entäk nähile geçjegi barmadyk işinde öňünden aýdyp bolýan däldir. Ýöne öňünden şoň awtobiografiýasyna seredip, näme iş edipdir, nämäni başarypdyr. Bu zatlar üçin hem açyklyk gerekdir. Şeffaflyk diýilýär. Siz adamlaň Türkmenistanda bir ýolbaşçyň awtobiografiýasyny aýdyp beren ýerini görüpmidiňiz ýa duş gelipmidiňiz? O kimiň kimdigi hiç belli däldir. Onam daşyndan hem aýdyp ýören däldir. Türkmenlere bir nusga bolsun diýip men doguşymdan 3-4 ýaşymdan tä 73 ýaşyma çenli başymdan geçirenleri aýdyp berdim-de. Bunam özüm daratjak bolup aýdamok. Şu zatlary öwren şu. Ýaňky bir normal adam öz awtobiografiýasyny aýdyp berip bilmelidir. Ha, oň hemme ýeri parlak ýa neme bolmasy kyndyr. Welin ýöne näme bar bolsa şo bolýar-da. Şonam türkmende bular ýalak däp, dessur, edep, tertip ýok. Bar, bar Sapar aga. Sapar aga bar. Mysal adyp getireýin size. Ine bir uly wezipeli işe aljak bolsalar ýa-da okuw aljak bolsalar, ýedi arkaňy soraýarlar. Ol ýeme Umyda sen garyşdyrýaň. Ol ýedi arka o arkalara bagly. Näme üçin soraýarlar? Sen, o sen nemäň bolmaly. Ol ýedi arka diýlen zat o da bir o ýaňky ýanlakdan ökün ýalak bir zat da o da. O sen işläňde sen işleýäň, sen arkaň işläni o. Näme üçin soraýarlar onda ony? Abi şol şolara soramaly. Näme üçin soraýaňyz diýip. Şolar jogap berip bilermiken şoňa? Jogap bermez. Näme üçin soraýarlar? Ine, ýaňky ýapyklygyň demesi, şony ulanylýan nemeler, bular bir priýom, soňam ýaňky kanuny halkyň garşysyna ulanyp başlaýarlar-da, sebäbi döwlet bir bir şahsa ýa nämä garanda ägirt uly güýçdür. Döwletiň bir topar gurallary, institutlary, gurluşlary bar-da. Olar şolaň hemmejesini seň garşyňa ulanyp bilýändir. Adamyň garşysyna. Nä, şu wagt men ýene-de Türkiýäni mysal getirip bereýin-de. O Erdoganyň eline hukuk eline geçen, esgerem eline geçen. O indi ertirki garşydaşlaryny ýa şo kanunyň güýji bilen türmelere basyp ýördi. Hem güýç elinde. Oň garşysyna sen diňe halk bolup Halkym arkaňda dursa direnip bilýäň-de, bolmasa direnemem bileňok. Sebäbi karary sen alaňok. Ýaňky sawçy diýýär. Sawçy bolanda türkmeniň prokurory ýalak bir zat bolýar-da. O karary şolar alýar. Süýt alýar. Mähkeme, neme. Sen alaňok. Olaňam hemmesi oň elinde bolanda, o saňa ýalan deliller, nemeler, töhmetler ýükläp, o seni Bunu biz 30 ýyl mundan öň ýaşadyk hem bejesin. Ýöne biziň halkymyz bu zatlara syn edenokda. O syn etmeýäniň hem sebäbi biz aňyrdan gelme, ýa-ki ýalan nemäň içinde ýaşap ýörse. Şoň üçin bizde bu zatlary gaty aňsat edip boldy-da. Ýöne bunu düzetjek bolsaň kyndyr. Düzetmek. Siz 30 ýyl mundan öň çykyp gaýtdyňyz, dogrumy? Türkmenistandan. 94 ýyl çykyp gaýtdym. 30 ýyl bolýar-da. Häzir Türkmenistana gitseňiz onda kelläňizi eliňize alyp gaçmaly bolýaňyz. Onda gitjegem däl. Ýalan. Men kellämi elime alyp gaçyp ýörün. Çünki ýalana, ýalanyň içine batypdy Türkmenistan hazir. Şu gelip görünip Görünip dur. Hemmesi. Şu nadanlygyň hemme zadyň ýaňky jahillik dediňiz nadanlyk. Hemmesiniň başy ýalan. Neme bilmedim men başda 4 ýyl mundan öň ýadyma düşýär belki-de 5 ýyl mundan öň o bir ýaňky Näzim Hikmet bolmagy mümkin o nemäň sözüni neme getirdim-de şonda din dindarlara. neme edip aýdýar-da, bulaň diýýär, müşderisi jahil, owa, melzemesem ýalandyr diýýär. Owa. Ýaňky ýalany jahyla iýdirmek aňsat-da. Owa, siziň-de mekdepleriňizi finansirlesinden başlasaň, nä görnüp durandyr hemme zat. Owa, mekdepde jahil bolma, näme ýetişdirmeli? Owa, rahadam ýalany, owa, iýmeli, hiç çeýnemän. Bu gaty aýylganç zat. Muň ýaňky muň ykdysady ýa beýleki zatlaryny näme edip böl. Ýalan bu bulaň ogurlaýan zatlaryndan hem zeleli kändir. Ýa şulaň şu wagtky döreden çüýrükligi bar-da. Şuny bir 3-4 nesil nemesini, awusyny, çilesini çekmek mejburyýetinde. Sen ýalan sözlemäni goý diýip goýdurybam bilmeýäň-de. Adamlar eýýäm şoň içinde doglan, oň ýalanyň o erbet zatdygyny bilenok. Onda ol daşynda göreşip ýörenler bardyr. Şoň öň içinden çykyp gaýdan adamlar. Hawa. Olar durşy bilen ýalandyr. Ondan ortada sorag çykýar-da. O sen jehaletiň bilen ýalanyň oň ýa Berdimuhamedowyň jehaleti bilen ýalandan azmy, ýeňilmi, peýdalymy diýip adamlar eýýäm sorag berýär. O akyly huşy ýerindäki adamlar, sowady, bilgisi ýetýän adamlar bu soragy gön berýärler-de. O seň jehaletiň, ýalanyň, o Berdimuhamedowyňkyda nämesi gowy? O ýalany bu ýalan bilen degişdirmäň. O ne netijesi bolup biler? O şoň üçin hem ine ýaňky türkmen demesiniň, ýeke türkmen däl, sowet demesindäki oýnalýan neme şu oppozisiýa diýilýän nemäň içine özi ýalak demäni goşýandyrlar. Şoň içine. Ondan akyly huşy bar adam oň içine girse şolar bilen garyşyp gidýändir. Ondan şoň üçin gyrada durýandyr, goşulýan däldirler. Ýa şu wagt türkmen jemgyýetiniň içinde-de bilgili, düşünjeli, bilimli adamlar kändir. Ýöne şu nemäň içine o giresleri gelenok. Men özümem giresim gelenok. Men näme üçin agzymy ýaňky düýeji bilen deňäýin ýa-da o geç sakgal biri bar. Şoň bilen men bir ýerde oturmaýanam. O maňa ulumsy diýsinler ýa başga bir zat diýsinler. Men ýalan sözleýän adam bilen o kim bolanda, şolaň 4-5 sany diplom bolanda-da Ýalan sözleýän adam bilen jahil bilen men nämäň jedelini edeýin? Demokrat boljak bolup. Ne işim bar? Ne türkmen jemgyýetini KGB näme şu nämäni priýomy ulanýarlar. Şoň üçin hem köp akylly huşly adamlar gyrada durup Diňe tomaşa edip bilýändirler, başga nemesi ýokdur. Ha, ben näme üçin girýän? Sebäbi şuny ýeňip geçmek üçin içinden içinden gitmeli. Başgaça bolanok. Näme şu wagt 5 ýylda kän zady o rahat göz ýetirip bilýänsiňiz. O görünýändir. O men ony prezident boljak bolup etmedim. Halkyň bir iş etjek bolaňda iň soňy ýa kiçijek ädimler bardyr. Şony ätmän, uly ädimlerim ädibem bolanokda. O jehaletiň nämedigini, o bu sözi ýokdy. Ýa şu wagt jehaletiň nämedigini bilýäňiz. Samimiýetiň nämedigini bilýäňiz. Şu samimiýet diýmek ýalan diýmekdir. Ýaňky e, samimiýeti ýok adam, ýalan sözleýän adam diýmekdir. Bunu men 5 e, ýyl mundan öň Söze başlamda, sözlerden başladym da. Ýöne bu wagtda hem düşünje bardyr. Şo düşünje bolan soň indi siz hökümetiň nähili priýomlary ulanýandygyna akyl ýetirýäňiz-de. Owa, jahylyň nämedigini, jehaletiň nämedigini, owa, ýalanyň nämedigini, owa, kanunyň nämedigini, owa, biz konstitusiýany owa, bilerek dem etdik ony ýöne Türkmenistan ýalak ýerde owa, konstitusiýanyň bir gerek ýeri ýokdur. Sebäbi ulanylanokda. Ulanmasy mümkin däldir. Ulanmak üçin ýa döwletiň institutlary bardyr. Owa, şolar oturtmalydyr. Şolar işlemese, ýa güýç aýrylygy, o beýleki nemeler bardyr. Hersi öz funksiýasyny o ýerine ýetirmese, o kanun kagyz bolup galýar. Düşündirip bildimmi, bilemok ýa-da temadan çykyp gitdim öýdýän men. Ýok, ýok, düşündirip otyrsyň, sag boluň. Şonda ýaňa bir näme aýdyp geçdiňiz-de, men prezident boljak däl diýdiňiz. Aslynda sereden wagtyňyz prezident wezipesem bir erbet bir wezipe däl. Halka hyzmat etmeli diýmek, prezident diýmek. Ýöne biziňkiler nämişe diýerler, özüni bir pygamber ýaly edip görkezip, özüniň kitlesine şuň ýaly görkezip, galan adamlara ine şuň ýaly azap görüp, ine bizeniňki ýaly çagalaryndan, maşgalasyndan aýry düşüp, soň şu prezident nefret döredýärler. Aslynda hyzmat etmeli prezident, halkyň hyzmatkäri. Şuny halk düşünip bilen ýok. Häliýeçe düşünip bilen ýok. Ine şam iň büýük ýalanlaryndan biri şu. Halka hyzmat etmeli adamlar halkyň üstünde oýun oýnap, näme edip ýörenler, keýp-sapa sürüp ýörenler. Soňam ikinjisem ine polisler. Polislerem halka hyzmat etmeli. Ýöne biziň polisler näme iş edýärler? Halkyň üstünde gorky salýarlar. Ine şulam ine iň uly ýalanlar. Neme, bu eýýäm ýalanam däl, neme-de däl, ýaňky döwlet agdaryşygy amala aşan diýilmeli. Sebäbi ýene-de biz ýagny ulanmasagam konstitusiýa dolanyp gelmeli bolýar-da. O konstitusiýada ýagny güýç aýrylygy barada bir zatlar diýendirler. Onnoňam döwletiň eýesiniň halkdygyny aşagyny çyzýarlar-da. Hawa, döwlet adam üçindir diýip ýazylýar. Hawa. Ýok, döwletiň ýeke-täk eýesi halkdyr. Halkdyr, hawa. Üçünji maddasynda ýazylan şu Konstitusiýanyň. Ine, şo zatlary biz bütünlek üstünden atlap geçýäs-de. O şony dikeltmeseň, o döwlet eýýäm bir adamyň eline geçýär. Ol adamyň ýa-da bir gruppaň eline geçýär. Konstitusiýada ýazylandyr. Hiç kimiň eline geçmeli däldir. Hiç bir toparyň ýa-da gruppaň ýa-da şahsyýetiň eline geçmeli däldir. O geçen günden başlap, ýa döwlet adalyşygy amala aşyryldy diýlip yglan edilýändir. Şony yglan etmän, düzetmän siz başga hiç zat düzedip bilmeýäňiz. Soň onuň ýaňky bir ujundan tutup ne bärsi o erbet şu taýda kanuny bozupdyrlar diýip gygyryp oturanyň bilen o taýda o düýp o taýda kanunyň işlemesi mümkin däl. Biz şo zatlary garyşdyrýas. Ondan 20-nji, 30-njy, 50-nji, belki-de 100-nji, 1000-nji meselelerde o birek-birege ol ony edipdir, bu bunu ogurlapdyr, bu näme edipdir diýip, o şo taýlarda eýýäm bulardan ünsi başga ýerik demedýär. Ýaňky milisiýa diýeniň, ýaňky konstitusiýanyň nemesi gyşaranda eýýäm Milisiýa güýç diýmekdir. Güýç, ýaňky prezident ýa-da kim eline geçiren bolsa şoň eline geçýär. Ol eýýäm sen halkyň garşyna işläp başlamaly. Hawa, bolup duranam şuň ýaly. Bolup duran, e, şu wagt ine Türkiýede syn ediň. Şuň hemmejesi bolup duran. O milisiýa, ýaňky kanuna boýun dälän prezidente boýun bolsa, O prezident hem komanda berse, bular bak ýatyrmaly diýer. Türkmenistanda bolup duran näme? Düşündirip bildimmi? Bilmedim. Umyda. Düşündirdiniz, düşündiniz. Hawa. Ne, şonuň üçin biz ýa döwlet agdalyşy amala aşan o da ir ir zamanda ýöne bunu biz görmedik, bilmedik bolýas. Ol ýöne bu diňe jemgyýeti çüýreder. We çüýreder, para çüýredi, çüýredi, jemgyýet çüýredi, çüýreder der. Ya bu demesi biz döwleti täzeden gurmaly. Şoň üçin ýa täze Türkmenistan diýilýän demäň demesi. Şondan buňam biz näp täzeden gurmaň o başga ýolunyň ýokdugyny bilen soň ne şu ýola neme diýse. Ondan şu ýoly kabul etmeýän bolsa toplum diýmek bulaň ýa bunu düzetme düzetme maksady ýok onuň. Ony biz dogry düşünmeli. Başgaça düzedip bolanokda. Sen kanuny işledip bileňok, any kanun bilen bunu aýyrjak diýeniň bilen. Kanun işlänok. Işlemese mümkünem däl. Ony sen ýaňky o taýyna bu taýyna degip düzedeli ýaňky sen adyny tutýan punktlaň bar. 10 ýyl daşynda ýa 15 ýyl daşynda ýaşamaly däl, 40 ýaşyn. Şony aýyrdyň dany başga zat goýduň, ol işlejekmi o kanun? Ýok. O, o, senem maňa bu, bu soragy berýäň-de. Näme üçin 40 ýaşynda ondan ýaşlar işlemelilämi ýa-da 10 ýyl daşynda. O ikimiz şuny gürrüň etsek, o konstitusiýanyň düýbünden ýokdugyny, o taýda işlemejegini biz oň gürrüňini edip bilmeýäs. O şoň üçin esasy zatlara ünsi çekmäni öwrenmelidir. Ony etmek üçin hem bilgiňiz bolmalydyr. O özüňizi gelişdirmelisiňiz. Ondan dünýede näme bolup geçýän bolsa, analiz edip, özüňki bilen deňeşdirip, ine, şu wagt Türkiýede bolup duran zatlary türkleň özi entäk Türkmenistany ýaşamadygy üçin kä zadyň özi düzeler öýdýär-de. Ine, men şu Erdogan barada on on dördünji, on ikinji ýyllarda entäk ýaňky on bäşinji ýylyň perewaroty nemesi FETÖ-si bolmakan aýtdym-da. Şu ýigidi saklamasaňyz o Türkiýäni Türkmenistana öwürýär. Ne, şu wagt şu ýolda. Owa. Ters içerde. Mundan hem beter boljak diýip düşünýän. Ýok, ýaňky Türkiýede direnerler, muny ýeňip geçerler. Biraz dertli, görgüli, problemli nemeler bolar. Welin ýöne ýaňky birinjiden halk öň bir demokratiýa doly bolmasa-da demokratiýaň nämedigini, kanunyň nämedigini bilip içinde ýaşap ýören halk. Bulara köp zat düşünikli. O biz hiç kanuny nemede ýaşamadyk. Bir millet bolansoň bize bu zatlar düşünme-de kyn-da. O toplumyň algysy ýa-da düşünme nemesi biraz üýtgeşigräk bolýar. O biz bu zatlary öň öwrenemzokdyk, nemedemzokdyk. Ne bu zatlary ýaşamsoň bilýäs-de. Meňä aýdyp biljek nemelem şu, soragyň bolsa Umyda. Ýok, konstitusiýanam şöyle gelip öwrenip ýörüsäz Türkmenistanyň konstitusiýasyny. Öwrenmeli, ýok, bilmeli. Sen işlemeýändigini düşünmäň üçin bilmeli. Ýok. Şol bilen soň hiç bir punktyň işlemeýändigini görýäň-de. Şunuň üçin sorap berdim şu şu ýagny gyzyklandym. Dogry, men diýme däl, o ine şol soragy 92-nji ýyl o siz bilemok, ýagny dogan wagtlaryňyz bolmagy mümkin ýa-da bir çagajykdyňyz. O ne menden kiçisi bar, menden o 3 ýaş kiçi inim, o ýurist, özem adalat ministrliginde özem hukuk iň uly glawkasynyň başlygy 27 ýaşynda şo glawkaň başlygy boldy. O sowatly, o bizden has sowatly oglan. Ne şol 92-nji ýyl o şu zatlaryň ýalňyşdygyny aýtdylar, işinden aýyrdylar. O. Ana işden aýyrdy diýýäňiz, bolýar. Ýöne Nyýazow nähili edip prezident boldy? O ne şony aýtdy da, ne şo wagt ine Nyýazowyň prezident bolmasy kanuna garşy diýip aýtdylar. Ondan 92-nji ýyl Ýamaşgandan saýlaw geçirdiler. Hmm. O Nyýazow o legitimli ýolbaşçy däl diýip o çykyş et demeden şol. Ine uly ýalan nirden gelen? Owa, owa. O nähili boldy diýen. Ol aýtdy nähili bu bolmaly däl diýip. Ýalanyň başy şörden başlaýanda. Ay bu ondan öňem Sowet Soýuzynda da ýalanyň içinde, Sowet Soýuzynyň durşy demesi bilen, ýaňky gorky bilen ýalanyň nemesinde saklanýan deme. Biz ýaňky dogrum baram bolsa çäkli, ýaňky kontrol astyndaky dogry diýeýin, şonalak hemme dogryny aýdyp bolanok. O hemme dogryny aýdaýjak adamlaram hiç neme çykarýan däldirler. Sahna ýa neme, men öz kakamdan mysal alýan da. Meň kakam, Bagşy aga hem žurnalistdir. Hakyky žurnalistdir. Kitapçasam bardyr. Soýuz žurnalist, SSR-iň žurnalistdir. O hem Ýazyjylar Sowetiniň Soýuzynyň çlenidir, ýazyjydyr. Ýöne ýeke eseri bir ýerde peçat edilen däldir. O ýeke ýerde-de ýa metbugatda gürrüň berdirilen däldir. Bir ýerde. Näme üçin? Nä gürlände men kakam ýalak bolup bilmedim. O o şular ýalak gürlýärdi. Bilgili adam. Ýöne hemme ýerden tanýandyr. Hemme ýazyjylar barysy telpek hem çykarýandyrlar. Ýöne ýazan pozan zatlaryny hemmejesini çemedana sandykdady. Onam 25-nji noýabrda ýakdylar. Hmm. Hiç ýerde radioda, telewideniýede-de sözem berýän däldirler. Hiç ýerde. Ýazan pozanynam çykarýan däldirler. Ondan görgüli ýa oba mekdebinde mugallym bolup işlediler. Ine şuny edip agzyňa urýarlar-da. Agzyny uranoklardan şeý diýýärler-de. Ine biz ine Azatlyk radiosy barada gürrüň etdiň de indi bunu demedeýin. O ne biz gürläp ýörüs, neme edip ýörüs. Bolin radioň, žurnalistikaň öz käriň bir hem etikasy hem hem bir ýa jogapkär alany bardyr. Habar dar edip durmaly, obýektiwny bolmaly. Meň öňümde-de, seň öňüňde-de, oň öňünde-de, dostunyňam, garşydaşynyňam hemmejesiniň nemesinde bir obýektiw neme, halky bilgilendirmek nemesinde. Biziň badygymyzy ne 5 ýyl käkeläp ýörse, ýerde eşitdiň? Ýok. Ondan bu ýaňky Türkmenistanyň KGB-siniň bir filiallygyny, o filialynyň bir zwenosydygyny dile getirseň gaty görýärler. Ine edýän zatlaram aýny. Hemme nemeleri BT-dem aýnydyr. Indi şu ýerde bir gyzykly näme geldi aýtdyňyzda. Ine şu Murat Kurbanowy, Düýejini, soň ýene şu oppozisioner diýip ýören özlerini de goşa dyrnakda. Şulary näçe gezek çykardylar Azatlyk radiosyna? Näçe gezek? Ýok, ol çykarsynlar, o hiç bir nemesi ýok. Biz olardan köşek gülüyor santama däl. Olaň näle işleýänini bilýär. Biziň bilýänimiz ýa bulaň bagryna çenli bilýär. O biz çykarylmajagynam bilýär. Bunu ýöne bu adam dilime de almaly däl ýöne bilip goýaýmaly deme ol ýöne. Ýa soragdan sorag çykan soň bir zat düşündirmek üçin aýdýan da. Olary ýamanlajak bolup ýa neme etjek bolup hiç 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 ýalan barada gürrüň etme. Şeýlemi? Ine, şulaň ýalany bilen Berdimuhamedow bilen ýalanyň arasynda näme tapawut bar diýip bir sorag çykýar-da. Ýeke mende däl, o men alak çala agy garany seljerýän adamda sorag çykýar-da. Ony aýryp bunu goýaňda näme üýtgeme mümkin diýýär-de. O, o ýalançydan bu ýalançyýa, o jahilden bu jahylyň nämesi gowy bolup biler? Hiç tapawudy ýok Sapar aga. Ana. Hiç o üýtgetmeli zat başga zat. Hawa. Şoň gürrüňini etmeli. Oňam gürrüňine golaýlaýan däldirler. Olaň etmeli zady öňlerindäki zadaça. Ýa ony bilip edýärlermi, bilmän onçasyny bilemok, maň üçin önemlem däl. Ýöne akylly başly, sowatly ýa özüne bir deger biçýän nemeli adamlar şular ýalak balaganyň içine girmän gyrada seredip durmaly. Akyl orta çykmasa, o taýda hiç zat üýtgemegi mümkin däl. Akyl bilgi. Bulaň oýnaýan oýnam şol. 30 ýyl oýnap gelýärler-de. Buňa da indi ýuwaşlyk bilen ne düşündirer ýalak. Nemet böti üçin gürlýäs-dä biz. Bulam aşyp geçer. Bir aşmasak galar, ýiter, ýok bolup gider. Sapar aga şurada menem öz pikirimi aýdyp geçen ýaňky Azatlyk radiosy näme üçin bizleri çykarmaýar diýip aýtdyk ýa. Bizleri çykarmaýan bolsa bizler dogry ýolda dogry adamlar. Belki Yani belki ony biz kesgitläp bilmeýäs, buny diňleýji, ýa halk kesgitlemeli. Halk olara da ynananok, bize de ynananok, oňa da hak berýän, bize de ynanmalylar. Bize näme üçin ynansyn? O biz syýasat ýapýan bolsak, o syýasat hem ýalan bolsa, olaram bilýän bolsa, o näme üçin bize ynanmaly? Şonuň üçin hem biz ýalan bilen jehaleti orta çykarmamyz gerek. Onuň bir gyrada nämedigini düşüner ýaly etmeli. Aňladyp bildimmi? Umyda bilmedim. Owa. Iň başda aranmaly bir nämemiz ýalan eken. Men şuňa düşündim. O ýalan gaty erbet zatdyr. Owa. Ýa bizde önümçilik ýok a. Biz näme üçin önümçilik ýok, ýok diýýäs. Ýalan bar ýerde önümçilik bolýan däl. Hiç zat öndürmeýärsiňiz. Türkiýede de önümçilik bar ýalakdyr, ony ýöne beýleki döwletlere sereden önümçilik ýokdur. Ýa Ýewropa döwletleri bilen deňeşdiriliňde Türkiýede önümçilik ýok. Ba ol ýöne Türkmenistandan gowy ýöne önümçilik ýokdur. Ýa Türkiýäň öndürýän önümini 82 millionda 9,5 millionlyk Şwesiýa nirdese şonça önüm öndürýärdi. Hmm. Owa, ýalanyň ýok ýerinde önümçilik bar ýerde ýalanyň özi öz-özünden ýok bolup gidýändir. Sebäbi ýalan bilen hiç zat edip bolmaýandygyny iş edýän adamlar bilýärdi. Näde Türkiýede bir topar üç kagyzçy, ýalançy nemeler kändir, gaty kändir. Palavraçy, nemeçi. Şuňa geljek boldum az. Näme üçin ine şu türki döwletlerde şunuň ýaly ýalan köp? Hemme musulman döwletlerde şonun alakdyr. Ony ýaňky bilmedim, suw bilen geçýärmi, ýa howadan geçýärmi, ýa dinden geçýärmi, onçasyny bilemok. Ýöne dogry suwlanan ýerde, ne şwedler ýalak ýa-da finler ýalak. Hawa. Hawa. Ösüşem bar, hemme zadam bolýan-da. Hawa. Sapar aga şurada jemlänimi? Bolýa, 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 sag bol. Köp haryzmalar, haryzmalar meýini uzaý çekmesin. O bolýa, sag bol. Umyda käte şeýdip biz ýalak garrylaram ýatlap duranyňyz üçin. Köp demiňizi aldyňyz, men aýtdym çykaryn bir gün Sapar agany. Ha. Bolýa, sag boluň, saglykda görşeliň. Sizem sag boluň, ildeşler, sizem sag boluň.